tekiz bolur yaranlar. Beyan etsem kıyamatın vasfını daşlar tekiz bolur yaranlar. Ol başı, bu başı min yıllık dünya misli öyküvi dar bolur yaranlar. Bugünüm yenişede hunava yutma. Gecede gündüzde Hudaany unutma. Vadası yok. Munu ihlasy tutma. Aslı munun bewafadyr yaranlar. Alim ermiş, amilaryň sultany. Kim munnu azzatlap tutsa Mawlany, iş başyna aýtsa kim bismillahny, kıyamatda golunu tutar yaranlar. Aras bennesi täýär turup haklygyn, gün sıkkynsa yatıp Huda yoklugyn, Taňrynyň düşmany towuk saklagyn, anyň zaýy cehennemdir yaranlar. Onun kiden goýar, süýtorlar. Otdan gola salyp, golun torlarlar, arasat şaýyny ana horlarlar, süýtor başı bilen ýörýür yaranlar. Süýtorlaryň iki gözüni oýarlar, agzyny açyp gargaşuwlar goýarlar, halallar onu 10 merden goýanlar. Annan ýokardy haram yaranlar. Bir gydym toprakdan adam yaradyr. Gaýgyny köp çekmeň, mehnetiň artar, barça benine bir daban ýerde ýatar görmegen gıybatyny aýtmaň yaranlar. Hak saklagay, yumurtka basan ayaktan, çarşenme tyýyg degizgen dyrnaktan. Hak saklagay, yumurtka basan ayaktan, çarşenme tyýyg degizgen dyrnaktan, şuwul bolup gapy aňtygan gulokdan alar bilen zynhar ýörmäň yaranlar. Nijeler ganyglap boluplar şeýda, ata ene ağa ini bi perwa, kıyamatlyk okuşan tapar peýda, janyny delalat bolur yaranlar. Aýda bersem eda bolmaz bilertler. Süleýmanyň iýilçedir kebuter, ata enesin ağırdan perdentler, taňlaş olar didar görmez yaranlar. Meniň bu sözümni eşitdiýän hayran, dürýäsiz kişiniň soňudur weýran, gıýbatkeş bennäge azap köp çenden görejek işler zulüm yaranlar. Benneler sıratda ilerler puşman, biýinamazlar galma dogdokdan aman, kimiň netiline bir bolsa Kur'an han, barça meşgul asan olur yaranlar. Magtym uly, neçik geçýär bu hallar. Biýinamaz ýollaşy ýylan içýänler, 3000 ýyl sıratdyr, uzakdyr ýollar, 15.000 ýylla sap bolur yaranlar.